Koronavirusun iki ýagdaýy hem resmi taýdan hasaba alınmadyk Türkmenistanda belli türkmen kompozitori Recep Rejepow COVID-19 sebäpli aradan çykdy. Bu ağırlıkta yurdun esasy karantin zonasynyň yerleşen Livat vilayetinde koronavirus garşy vaksina tanzym edilmeli birinci derejeli töwekkelçilik toparyna degişleri aýtlaryň sany düzülýär. Ýekşenbe güni Aşgabatda belli türkmen kompozitori Recep Rejepow 76 ýaşynda koronavirus sebäpli aradan çykdy. Bu barada kompozitoriň doganynyň Facebook hasabynda we garaşsyz türkmen nisirlerinde maglumat yerleşdirildi. Türkmen News nisiriniň maglumatyna görä, meşhur kompozitor dekabryň başlarynda özüni yaramaz duýup başlapdyr. Mundan soň ol ýanwaryň tutuş birinji hepdesiniň dowamynda keselhanada emeliden beriş ulgamyna çatylgy ýagdaýda saklanypdyr. Emma sadynda koronavirus infeksiýasy sebäpli duran agyrlaşma netijesinde aradan çykypdyr. Türkmenistanyň at gazanan artisti, at gazanan medeniýet işgäri Selide Mahtumula adyndaky döwlet bayragynyň eýeti Recep Rejepow Moskwanyň Çaykovski adyndaky konserwatoriýasyna oturupdy. Ol Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň prorektory wezipesinde işleýärdi. Türkmenistanyň resmi Alternatyw web saýtynyň rus dilli görnüşinde Recep Rejepowyň ölümi bilen bagly makala çap edilse-de, onda onuň aradan çykmagynyň sebäpleri barada hiç zat aýdylmady. 11-nji ýanwarda çap edilen Türkmenistanyň itaatly gazetlerinde görnükli kompozitoriň ölümi barada maglumat berilmedi. Ýatlatdyk 5-nji ýanwarda Türkmenistanyň halk artisti Wilmurat Amanow hem 72 ýaşynda pneumonia sebäpli aradan çykypdy. Türkmen resmiýetleri we mediasy Amanowyň ölümi barada hem dymmagy taýlap alypdylar. Umuman Türkmen häkimetleri sol sanda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow hem COVID-19 alamatly ýagdaýlaryň gürülýändigine we ýurtda ölüm derejesiniň ýokarlanýandygyna garamazdan häzirki güne çelni ýurdun çäklerinde ölüm hoply virusyň ýokdugyny öňe sürüp gelýärler. 25-nji dekabrda geçiren hökümet maslahatynda prezident Berdimuhammedow ýurdun çäklerine täze koronavirus ýokunjulygyň getirilmegine ýol bermezlik üçin öz wagtynda ähli zerur çärelerin görülendigini ýene bir gezek gaýtalapdy. Ben yurdumuzun çäklerini täze koronavirus ýokunjulygyň getirmegine ýol bermeli üçin öz wagtynda ähli zerur çäreleri gördü. Şeýledi prezident koronavirus garşy görüşde bu ýön köküniň netijeli derman bolmak ähtimallygyny öňe sürüpdi. Munyň ýygy bilen döwlet mediasynda COVID-19 garşy görüşde netijeliligi ilmi taýdan subut edilmedik. Bu üsümlüğün mahabaty hem güýçlendi. Sol bir wagtda türkmen emeldarlary ýurtdaky koronavirus testlerini garaşsyz siljirmeler üçin daşary ýurtdaky laboratoriýalara iwermeýärler. Geçen hepde bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropa boýunça regional direktori Hans Kluge Türkmenistanyň hinit koronavirus synaglaryny BSG-niň daşary ýurtlardaky barlykhanalarına iwermek üçin anyk çäre görmändigini äşgär etdi. 7-nji ýanwarda Hans Kluge guramanyň inisiatiwaty boýunça Türkmenistanyň prezidenti, şeýle hem ýurdun saglygy saklaýyş we daşary işler ministrleri bilen guran gepleşikleri we Türkmenistanda bilelikde test geçirip nusxalary bütün dünýä saglyk guramasynyň daşary ýurtlardaky laboratoriýalaryna iwermek barada teklip edendigini gurrun berdi. Unfortunately that we don't have seen any concrete follow-up so far. Howa, şuň gynansak-da anyk çäreleri görmändigimizi aýdyp bilerin diýip Hans Kluge belledi. Bu ağırlıkta Lewapda koronavirus garşy daşary ýurt vaksina tanzymy edilmeleri aýtlaryň sany düzülip başlandy. Fevralda daşary ýurt vaksinasynyň tanzymy edilip başlanjakdygy aýdyldy. Häzir ýokary töwekkelçilik toparyna girýänleriň, ýagny saglyk işgärleriň we mugallimleriň sany düzülýär. Maglumat toplamak we hasaba almak işleri yerli maskala lukmanlaryna tapşyryldy diýip Türkmenabatly lukmanlaryň biri Azatlyň yerli habarçysyna gurrun berdi. Sol bir wagtda Türkmenistanda anyk haýsy vaksinanyň tanzym edilmeginiň gözüňde tutulýandygyny aýdyňlaşdyryp bolmady. Emma bellemeli ýeri. Mundan Türkmenistan koronavirus garşy Russiýada öndürilen Sputnik V sanjymyny satyn almaga isleg bildiripdi. Dekabrın ayağında Russiýanyň saglyk saklaş ministrliginiň resmi web saýtynda ýerleşdirilen maglumata görä, Türkmen delegasiýasy Russiýanyň saglyk ministrliginde ýokary derejeli rus saglyk resmiýetleri bilen duşuş geçiripdir. Şu günler Mara welaýatynyň Bayramary şäherine uçastka polisiýalary kyrý jaýlarda ýaşaýan adamlaryň öýlerini aýlanyp bolary sorak edýär. Dokumentlerini barlaýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy barlygy gatnaşýan polisiýa işgärleriniň arasyna kyrý jaýlarda ýaş çagalar bilen ýalňyz ýaşaýan käbir aýallary ýa-da ýaş gelinleri göz dikýän
olaryň mertebesini kemsidýän uçaska boýlaryň bardygyny habar berýär. Bir polisiýa işgäri adlandyrylmazlyk şertine öz kardeşleriniň baş goşýan şeýle hadisalary barada Azatlyk radiosynyň habarçysyna beren gurrungyny uçaska polisiýasynyň esasan ýalňyz ýaşaýan aýarlara göz gyzdyrýanyny aýtdy. Geçen hepde bayramalda bolan bir wakada polisiýa adamsy 2 ýyl bäri Türkiýede işleýän 2 çağaly bir geliniň kirey jaýyna baryp onu sorag ýydyk edipdir. Ýaş gelin öýüne baran polisiýa uniformasyny adamy özüni uçaskavoy diýip tanıştıran polisiýa geyimli pagony ýyldızly bir erkek kişi diýip suratlandyrýar. Zenan Maşgalanyň sözlerine görä onuň adamsy 2 ýyl bäri Türkiýede işçilik edýär. Ýaş Maşgala jaý satyn almak üçin pul ýygnaýar. Ol özlerine degişli jaýlar bolmansoň kwartirant ýaşamagy mejbur galýanlyklaryny aýdýar. Onuň sözlerine görä polisiýa işgäri onu gytaklaýyn pynhan gatnaşyga çagyrýan äheňle sözler aýdypdyr. Ýaş gelin özüni polisiýa işgäri diýip tanıştıran erkek adamyň özüni bet niýet bilen çemeleşenligini, lakatanlygyny, onuň telefon belgisini soranlygyny aýdýar. Kirey jaýlarda barlyk geçirýän polisiýa işgärleri raýatlaryň telefon belgilerini ýygnamak işleriniň geçirilýän barlyklaryň bir bölegi ýa-da däldigini aýdyňlaşdyrmandyrlar. Meniň üstümden gaýnak suw guýlanýaly boldy. Meniň dilim tutuldy. Hiç zat diýip bilmedim. Çık höyden neyip işigi içinden gulpladum neyip yaş gelin bolan wakany gaýnenesine gurrun beripdir. Onun sözlerine göre wakadan son gelinin ýugurjysy uçaska polisiýasyny gözläp tapýar. Gaýnene gelinine destine öý goşlaryny ýygnamagy hemde öz ýaşaýan jaýlaryna göçüp barmagy maslahat berýär. Ýöne uçaskawoy aýdan sözlerini boyun almandyr diýip ýaş gelin aýdýar. Geliniň ýugurjysynyň sözlerine görä polisiýa işgäri özüniň kişi maşgalasyna göz gyzdyrmaýanlygyny, diňe kwartirant ýaşaýan adamlary belli galýanlygyny aýdypdyr. Şeýle-de ol soňky wagtlarda kirey jaýlarda öz-özüni helakleýän adamlaryň köpelýänligini, kwartirant ýaşaýan adamlary hasaba almak işleriniň bu hadisalar bilen ilteşikligini aýdypdyr. Azatlyk radiosynyň bu waka boýunça Bayramaliýyň polisiýa bölümünden kommentariýa almak synaşygy netije bermedi. Polisiýa tarapyndan nyşana alynan Zenan Maşgalanyň gaýnenesi oňa owoda öz ýanlaryna ýaşamagy maslahat berýär. Türkmenistan ykdysady şertleriň agyrlaşmagy soňky ýyllarda eklen çöldügine daşary ýurtlary şol sany Türkiýe gidýän adamlaryň sanyny köpeltdi. Ençeme Türkmenistanlynyň sözlerine görä adamlaryň tapýan şeýle mejburi çykalgylary käwagt maşgalalaryň bölünmegi, çağalaryň enatalaryndan uzak wagtlap, aýry ýaşamak ýaly oňoýsuz ýagdaýlar bilen netijelenýär. Bayramalda bolan soňky wakada polisiýanyň sözlü hüjümine duçar bolan aýal Maşgalanyň adamsy Türkiýe işlemäge gidipdir. Ýa-da galan gelinlere olaryň dogan garyndaşlary howsar çykýar. Şular ýaly wakalar barada soňky günler köp aýdylýar diýip bir Bayramally ýaşaýjy kwartirant jaýlarda ýalňyz ýaşaýan aýarlary polisiýanyň çemeleşigi barada gurrun berdi. Polisiýa geyimini geyseler hamala ähli adamlar şolary boyun bolmaly diýip düşünýärler diýip beýlik bir ýaşaýjy gurrun berdi. Anonim şertde habarçy bilen gurrundaş bolan polisiýa işgäri polisiýanyň jinaýete çekilýän erkek adamlaryň maşgalalaryny hem nyşana alýanlygyny aýtdy. Synçylara görä Türkmenistanda ýylatyň döwlet edaralaryna şol sanly güýç edaralaryna bildirýän onamsyzlygy halk bilen häkimetiň arasyndaky gatnaşyklara ziýan ýetirýär. Mundan ozal dekabrň başlaryna Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurtda ykdysady şertleriň agyrlaşmagy bilen hemde pandemiýa çäklendirmeleri astynda işini ýitirýänleriň köpelmegi bilen büdjet edaralaryny işleýän aýal gyýlaryň arasynda iş berici edaralaryň wezipeli erkekleri tarapyndan islenmeýän jinsy gatnaşyga mejbur edilýän goragsuz zenanlaryň sanynyň artýanyny habar berdiler. Döwlet mediýasy ýurtda basgylanyň aýallar barada habar bermeýär. Türkmenistanda gazetler 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan 3 hisse gymmatlady. Bu arada habar berýän Gündogor neşriniň maglumatyna görä Türkmenistanyň ministrler kabinetining esasy gazetleri Türkmenistan we Watan şeýle-de rus dilinde çap edilýän Neytralny Türkmenistan ýylyň başyndan 3 hisse gymmatlapdyr. Has anagy 4 sahypada çykýan gazetleriň her sanynyň bahasy indi 10 teňe däldi 30 teňe bolupdyr. Şeýle-de neşir anyklaşdyrmazdan türkmen gazetleriniň käbiriniň bu ýyl hiç bir sanynyň çykmaýandygyny we muňa hiç bir düşündürüş berilmeýänligini belliýär. Türkmenistanyň häkimetleri geçen ýylyň noýabrynda onlar şol bäri şol bir mazmunly makalary prezidentiň portretlerini gaýtalap çap eden gazetleri
birden yatırıp kagydy tygşytlamak kararyna gelipdi. Resmi maglumata görä Türkmen dili gazetiniň Mogalimler gazetine, Galkynyş gazetiniň Watan gazetine biriktirilmegi 120 tonna kagydy tygşytlamagy kömek etse, Diyar we Возрождение jurnallarynyň birleşmegi bilen 3,7 tonna kagydy tygşytlanar. 26-njy noýabrda geçirilen hökümet maslahatynda gazet jurnallaryň bir näçesini biriktirmek barada gelinen şol karar resmi taýdan elektron ulgama geçirilmegi bilen düşündirilipdi. Şol bir wagtda hökümetçi medianyň anyklaşdyrman beren maglumatlaryna görä täze çözgüt şol bir zatlary gaýtalap ýa-da göçürip çap edýän jurnalistleriň sanynyň azaldylmagyna, büdjet serişdeleriniň tygşytlanmagyna alyp gelmez. Ýurtdaky ykdysady kynçylyklar bilen baglykda işsiz adamlaryň sanynyň barha artmagy bilen döwlet neşirleriniň elektron görnüşe geçirilmegi netijesinde döwlet wagty bilen meşgullanýan jurnalistleriň hem onlarçasynyň işini ýitirmeginiň mümkinligi çak edilýär. Emma hökümetçi Türkmen portaly neşri geçen ýylyň noýabrynda gündelik gazetleriň redaksiýalarynyň işgärlerini azaltmak gurrungynyň ýokdugyny belläpdi. Şeýle-de gazet jurnallaryň tirajynyň azalmagy bilen baglylykda hökümetçi neşir olaryň bahalarynyň bir neme ýokurlandyrylmagyna serediljakdygyny duýdurupdy. Mundan başga belgide soňky 30 ýylda kemale gelen Türkmenistanlaryň köpüsiniň gazet jurnallardan daşlaşmagy yerli radio telewizionyny kän dinlemezligi we seretmezligi bilen baglylykda adaty kagyz gazetlerine we jurnallaryna şahsy abuna ýazylmak mümkinçiliginiň diňe pensionerler üçin saklanyp galjakdygy aýdyldy. Emma Kiril harflarynyň latin harpyna geçirilmegi bilen baglylykda uly ýaşly adamlaryň arasynda hem gazet jurnal okuyanlaryň düýpli azalandygy habar berilýär. Synçylar Türkmen medeniýetining Sowet ýyllaryndaky propaganda wagtçylyk wezipesiniň doly saklanyp galandygyny we senzuranyň has güýçlendirilýändigini netijede gazet jurnallarda raýatlaryň durmuşyna degişli agyr meseleleriň azalmaýanlygyny, hatda tebii hadiseler baradaky habarlaryň hem berilmeýänligini aýdarlar. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 2007-nji ýylda häkimet başyna gelende ýurtda kitap, gazet, jurnal okumak, oýun, kino görmek babatynda emele gelen ýagdaýy bölükleýin boyun alypdy we garaşylýan, gözlenip okulýan gazet jurnallaryň, kitaplaryň tomoşaçy çekýän sahna kino eserleriniň ýokdugyny açyk aýdypdy.